Bismillahir-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doganlar, bu günki dersimizde Ramazan aýyndan soňra iň sogaply, iň fazyletli hasaplanýan aý barada we Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň Allahyň aýy diýip atlandyran aýy barada, haram aýlardan biri bolan we haram aýlaryň içinde iň üstün hasaplanýan aý barada gürrüň ederis. We ýene-de musulman doganlar bul aýyň içinde şeýle bir gün bar, ol gün Allah Tagala Musa aleýhissalamy we kowmuny Fireundan halas edipdir we Fireuny, Musa aleýhissalamyň duşmany, Firuny we kowmuny ol gün heläk edipdir. Şol sebäpli hem Musa aleýhissalam Alla şükür edip bul gün agyz bekläpdir we Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem hem Musa aleýhissalamyň halas bolan güni diýip Musa aleýhissalamyň halas bolan güni Pygamberimiz hem agyz bekläpdir we bize ymmatyna şol gün agyz beklemekligi buýrupdyr. Ine şol gün hem musulman doganlar bu gürrüň etjek aýymyzyň içinde bar. Hijri takwymynda musulman doganlar hijri senenamasynda 12 aý bar. Şol 12 aýyň musulman doganlar 4 aýyna haram aýlar diýilýär. Kuran Kerimde we sahyh hadyslarda Ramazan aýyndan soňra bu 4 aýlaryň galan aýlardan üstünligi Allatagalaň gatynda bu aýlaryň derejesiniň beýikligi musulman doganlar bize habar berilýär. Allah Tagala Kuran Kerimde Toba surasynyň 36-njy aýatynda şeýle diýýär, Inne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi ýewme halakas-semawati wal-arda minha erbaatun hurum. Diýýär Allah Tagala, Allah Tagalaň gökleri we ýeri ýaradandaky ýazgysyna görä, Allah Tagalaň gatynda aýlaryň sany on ikidir, 12 aýdyr. Olaryň dördi haram aýlardyr diýýär. Ýagny Allah Tagala bir ýylyň 12 aýdan ybaratdygyny we 12 aýyň dört aýynyň haram aýlardygyny bize bu aýatda habar berýär. Buharyda, Muslimde Ebu Bekir razyýallahu anhuň habar beren hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Es-senetu isna aşara şehran minha erbaatun hurum, selasun mutewaliyatun, Zulka'de, Zulhijje wel-Muharram, we-Rejeb, Mudar-allezi beýne Jemada we Şa'ban. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň diýen musulman doganlar, bir ýyl 12 aýdan ybaratdyr. Olardan dört sanysy haram aýlardyr. Üçüsi Zulka'da, Zulhijje we Muharram yzly-yzyna gelýändir, dördünjisi Rajep aýy bolsa aýry gelýändir diýýär. Bu aýlara musulman doganlar näme üçin haram aý diýlipdir? Ulamalarymyz diýýär, Allatagala bu dört aýda söweşmekligi haram edenligi üçin bu dört aýlara haram aýlar diýlendigini aýdýarlar. Diýmek musulman doganlar Ramazan aýyndan soňra iň fazyletli, iň sogaply derejesi uly aýlar dört haram aýlardygyny öwrendik. We bu dört haram aýyň içinde musulman doganlar ulamalaryň bir toparynyň garaýşyna görä iň fazyletli aý Muharram aýy. We dersiň başyndaky aýdan aýymyz hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň Allaň aýy diýen aýy, Ramazandan soňra agyz beklemek üçin iň fazyletli aý diýeni şul musulman doganlar Muharram aýy. We şu wagt Muharram aýy başlady. Biz Muharram aýyň başynda şu wagt musulman doganlar. Ibn Rejep rahmetullahi aleýh diýýär, We kad ihtelefel ulema fi eýýül eşhurul hurum afzal. Fekale Hasan we gaýruhu afzaluha şehrullahil Muharram we rajjahahu taifatun minel mutaahhirin. Ulamalar diýýär, bu dört sany haram aýlaryň içinde iň haýyrlysy, sogaplysy haýsy diýip yhtylaf etdiler. Ýagny bir topar bir garaýyş aldy, bir garaýyş öňe sürdi, başga topar başga garaýyş öňe sürdi diýýär. Hasan we başga ulamalar bu dört aýyň iň fazyletlisi Allatagalaň aýy Muharrem aýydyr diýdiler diýýär. We soňraky alymlardanam bir topar bu garaýşy rajih, güýçli gördüler diýýär. We bu garaýşyň delili musulman doganlar Nesaide Ebu Zer radyýallahu anhdan habar berlen hadys. Ebu Ebu Zer radyýallahu anh diýýär, Seeltun Nebiyye sallallahu aleýhi we sellem eýýul leýli haýr we eýýul eşhurul eşhuri afzal? Fekale haýrul leýli jewfuhu we afzalul eşhuri şehrullahillezî ted'ûnehu Muharrem. Ebu Zer radyýallahu anh diýýär, Pygamberimizden sallallahu aleýhi we sellemden gijäň haýsy bölümi has haýyrly diýip soradym diýýär. We aýlaryň haýsy has haýyrly diýip soradym diýýär. Ýagny Ebu Zer razyýallahu anh sahaba Pygamberimizden gije ybadat etmek üçin gijäň haýsy bölümi haýyrly, has sogaply diýip soraýar. Ýagny birinji ýarysymy, ikinji ýarysymy ýa ahyrky ýarysymy diýip soraýar. We Ramazandan soňra aýlaryň iň haýyrlysy haýsy diýip näme soraýar. Onda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Gijäň haýyrly wagty gijäň ýarydyr. Nefil ybadat etmek üçin, tehejjüd kylmak üçin musulman doganlar iň fazyletli wagt gijäň ýarysy. Iň ukyň süýji wagty, uly iliň ýatan wagty, sen ukyňdan turýaň, süýji ukyňy taşlaýaň we turup Allatagala ýeke özüň, hiç kim seni görmän durka ybadat edýäň. Iň fazyletli wagt näme? Şol wagtdyr diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gijäň haýyrly wagty gijäň ýarydyr diýýär. We ondan soňra diýýär, Bu aýlaryň haýyrlysy Ramazandan soňra Allatagalaň aýy Muharramdyr diýip aýdýar. Diýmek, musulman doganlar, şu wagta çenli aýdanlarymyzdan nämäni öwrendik? Ramazan aýyndan soňra iň fazyletli aý dört haram aýlar eken we bu dört haram aýlaryň içinde iň fazyletli, salyh amal etmek üçin, ýagşy amal etmek üçin iň fazyletli, iň bereketli, iň sogaply aý näme musulman doganlar? Muharram aýydygyny öwrendik. Indi musulman doganlar aýratynam Muharram aýy barada durup geçsek, Muharram aýy musulman doganlar hijri senenamasynyň birinji aýy. We diýdik haram aýlardan biri diýdik. Musulman kişi hususanam bul aýlarda hereketine üns bermeli dykgat etmeli. Nähilek Ramazan aýy gelende sogap ýagşy amal etmäge hemmämiz ymtylýas. Ýaman amallardan el çekýäs, toba edýäs. Musulman adam hemişe ýagşy amal ýüzi ýagşy amallara dogry bolmaly, ýagşy amallaryň ugrunda bolmaly we erbet amallardan el çekmeli. Hususanam musulman doganlar şu hili fazyletli aýlarda we günlerde we gijelerde köpräk ýagşy amal etmäge çalyşmaly we erbet zatlardan el çekmeli. Çünki musulman doganlar bul hili fazyletli aýlarda, günlerde, gijelerde edilen amallaryň derejesi, sogaby esse-esse artyşy ýaly, bul günlerde musulman doganlar edilen günä işleriňem günäsi agyr bolýar. Çünki bul aýlaryň hormaty bar Allah Tagalaň gatynda. Sen bul aýlarda eden günäleriň beýleki aýlara görä derejesi näme, jezasy agyr bolýar. Sebäbi bul aýyň hormatyny depeledigimiz bolýar musulman doganlar Allah saklasyn. Şonuň üçin näme, haram aýlardan bolanlygy üçin bul aýlarda hereketlerimize dykgat etmeli. We bu aýlarda musulman doganlar Muharram aýynda köpräk salyh amal etmeli, toba etmeli eden günälerimiz üçin. Allah Tagaladan bagyşlanma dilemeli, Allah Tagalany zikir etmeli, Kuran bilýänlerimiz köpräk Kuran okamaly, ýat tutmaly, bilmeýänlerimiz öwrenmäge çalyşmaly. Garyp mätäje miskine köpräk sadaka bermeli. Edip boljak musulman doganlar elimizden gelýän salyh amallaryň hemmesini etmäge çalyşmaly. We musulman doganlar bul aýlarda edip biljegimiz iň uly, iň sogaply amallaryň biri hem musulman doganlar agyz beklemek. Köpräk agyz beklemek Muharram aýynda. Muslimde Ebu Hureyre radiýallahu anhdan habar berlen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Efzalus siýami ba'de Ramazan şehrullahil Muharram we efzalus salati ba'del fariza salatul leýl diýýär. Diýýär Pygamberimiz, Ramazandan soňra iň fazyletli, sogaply oraza, agyz bekleme, Allahyň aýy bolan Muharrem aýyndadyr diýýär. Parz namazyndan soňra iň sogaply namaz gije namazydyr diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdýar. Üns beren bolsaňyz musulman doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu mübarek hadysynda Muharrem aýyny näme diýip atlandyrýar? Şahrullahil Muharram, Allahyň aýy Muharram diýýär. Ýagny aýlaryň hemmesi Allah Tagalaň aýy, günleriň hemmesi Allah Tagalaň güni. Emma näme üçin ýörite bul aýy Şahrullah, Allaň aýy diýip atlandyrýar? Sebäbi musulman doganlar bul aýyň derejesini, abraýyny, şerefini beýgeltmek üçin, götermek üçin we bize, ymmatyna bul aýyň Allah Tagalaň gatynda näderejede ähmiýetlidigini düşünmegimiz üçin musulman doganlar Şahrullah, Allaň aýy diýýär. Ýagny gowy pikirleneliň musulman doganlar, Allaň Resuly, pygamberleriň haýyrlysy Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bize näme diýýär? Bul aý Şahrullah, Muharram aýy Allaň aýydyr diýýär. Musulman dogan bizem şu wagt pygamberimiziň Allaň aýydyr diýen aýynda şeýdip derejesini öwen, beýgelden. abraýyny göteren aýynda biz şu wagt, şol aý başlady. Musulman doganlar. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu aýa Şehrullah, Allaň aýy diýýär. Diýmek musulman doganlar bul aýda köpräk agyz beklemäge çalyşmaly. Birinji gün, ikinji gün, üçünji gün näme nefil ybadat, nefil agyz bekleme bolanlygy üçin şul günlerde näme elimizden geldigiçe näçe köp agyz bekläp bilsek şonça köp näme agyz beklemäge çalyşmaly. We diýdik musulman doganlar dersiň başynda bul aýyň içinde bir gün bar, ol günde Allah Tagala Musa aleýhissalamy we kowmuny Fir'undan halas edipdir we Musa aleýhissalamyň duşmany Fir'uny we kowmuny heläk edipdir diýdik. We Musa aleýhissalam şükür edip Allah Tagala agyz şol gün agyz bekläpdir we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hem bul gün agyz bekledi we bize ymmatyna bul gün agyz beklemegi buýurdy diýdik. Ol gün musulman doganlar Muharrem aýynyň onulanjy güni. Oňa musulman doganlar Aşura güni diýilýär. Aşura güni, Muharrem aýynyň onulanjy güni Aşura güni. Muslimde Ibn Abbasdan habar berlen hadysda diýilýär, Enne Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem kadimel Medine fewejedel ýehude siýamen ýewme Aşura. Fekale lehum Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ma hazal ýewmü lezî tesumune? Fekalu haza ýewmun azim. Enjallahu fiha Musa we kawmeh we garraka Fir'une we kawmeh. Fesamahu Musa şükran fenahnu nasumuhu. Fekale Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Fenahnu ahakku we awla bi Musa minkum. Fesamahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we emere bi siýamihi. Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medinä gelende, Medine ýehudylarynyň Muharrem aýynyň onulanjy güni, ýagny Aşura güni agyz bekleýändiklerini görýär. We olardan bunuň sebäbini soraýar, Siz näme üçin bul gün agyz bekleýäňiz? diýýär. Onda olar aýdýarlar, Bu gün beýik gündür, derejesi uly gündür. Allah Tagala bul günde Musa aleýhissalamy we kowmuny duşmanlary bolan Fir'undan we tarapdarlaryndan halas etdi we Fir'uny we kowmuny bul gün näme? Gark etdi, heläk etdi diýip näme aýdýar. We biz hem Musa aleýhissalam şükür edip şol gün agyz bekledi, biz hem şol sebäpli agyz bekleýäris diýýärler. Onda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Biz sizden Musa aleýhissalama has haklydyrys, biz sizden Musa aleýhissalama has ýakyndyrys diýýär we ol gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem agyz bekleýär we bize ymmatyna musulmanlara ol gün agyz beklemekligi buýurýar musulman doganlar. Sahyh Muslimde Ebu Katada razyýallahu anhdan habar berlen hadysynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bize bul gün Aşura güni agyz beklemekligiň ähmiýetine dykgat çekip şeýle diýýär, Siýamu syýamu ýewmi Aşura ahtesibu alallahi en ýukeffires senetelleti kableh. Aşura güni tutulan orazanyň, agyz beklemegiň özünden öňki bir ýylyň günälerine kefaret, bagyşlanma, bolmagyny umyt edýärin diýýär. Ulamalar diýýärler, hadysdaky günälere kefaret bolmagyny diýendäki günäleriň kiçi günälerdigini ulamalar aýdýar. Çünki uly günäler buňa girmeýär, uly günäler üçin musulman doganlar şerti toba etmeli we tobaňam öz şerti bar. Ýene-de musulman doganlar Sahyh Muslimde Ibn Abbas razyýallahu anhdan habar berlen başga hadysda şeýle diýilýär, Hine sama Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem ýewme Aşura we emere bi syýamihi kalu ýa Rasulallah innehu ýewmun tuazzimuhul ýehudu wen nasara fekale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem fe iza kanel amul mukbil inşaallah sumna el ýewmut tasi' Kal, Felem ýe'til amil mukbil hatta tuwfi Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aşura güni agyz bekläp, musulmanlara-da agyz beklemegi buýranda, sahabalardan käbiri şeýle diýýärler, Ýa Rasulallah, bu gün ýehudy we hristianlaryň hormat goýup tagzym edýän, ululaýan güni diýip Pygamberimizden näme? Muny soraýarlar. Ýagny, Göýä sahabalar şuny diýýär, Ýa Resulallah, bizem olaň edýänini edýäs welin, olara meňzedigimiz bolmaýarmy? Manysynda näme sahabalar diýýärler. Onda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem olara diýýär, Biz geljekki ýyl dokuzynjy güni hem agyz bekläris, inşa-Allah diýýär. We geljekki ýyl gelmänkä Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýäden gaýdýar. Ýagny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabalara bul güni Aşura güni jübüt edip tutarys. We öňümizdäki ýyl inşallah biz näme jübüt edip agyz bekläris diýip niýet edýär. Emma näme dünýäden gaýdanlygy sebäpli öz tutup bilmeýär. Bunuň hikmetini ulamalar diýýär. Munuň beýle edilmeginden, ýagny Aşura gününiň bir gün öňünden ýa-da bir gün soňundan goşup jübüt edip agyz beklemegiň sebäbini, hikmetlerinden biri, ulamalar diýýär, ýehudy we hristianlara meňzemezlik diýýär. Çünki musulman doganlar yslamda biziň dinimizde başga dinleriň, başga medeniýetleriň däp-dessuryna, edim-gylymyna, ybadatyna meňzemek, olaň edenini näme bir-bir edip gaýtalamak haram hasaplanýar. Şonuň üçin musulman doganlar Aşura güni agyz beklejekler iň haýyrly, iň sogaply görnüşi bir gün öňünden goşmaly, dokuzynjy, onunjy gün etmeli, agyz beklemeli ýa-da onunjy, on birinji gün edip soňundan bir gün goşup jübüt edip tutmaly. Ýene bir görnüşi musulman doganlar dokuz, on, on bir edip üç gün yzly-yzyna-da tutup bileris. Belli bir sebäbe görä musulman doganlar öňünden we soňundan goşup bilmesek, diňe bir gün tutsak ol hem bolýar musulman doganlar orazasy dogry tutany orazasy üçin sogap alýar. Emma musulman doganlar has haýyrlysy we has sogaplysy musulman doganlar jübüt edip tutmak. Ine musulman doganlar gysgaça Muharram aýynyň we Aşura gününiň fazileti we ýene-de başga bir husus musulman doganlar belläp geçmeli şu meselede. Käbir adamlar Aşura gününe mahsus ýörite naharlar bişirýärler, süýjülikler bişirýärler, paýlaýarlar, bir-birine Aşuraň mübarek bolsun, aý Muharremiň mübarek bolsun, şuňa meňzeş zatlary edýärler. Bular musulman doganlar Aşura gününiň bidgatlaryndandyr. Biziň ähli-sünnediň ygtykadynda bul güni baýram edip geçirmek, ýörite ol güni nahar oňa görä bir nahar bişirmek, biri-biriňe Aşuraň mübarek bolsun ýa bir zat diýip gutlamak ýokdur. We ýene-de şygalaryň edişi ýaly bul günlerde matam tutmak, ýas tutmak ýa şuňa meňzeş üýtgeşik eşikler geýmek, gara eşikler geýmek, bir zat etmek, ol gün jemlenişmek, ýörite merasimler, üýşmeleňler gurnamak bulaň hiç biri Biziň ähli-sünnediň akydasyna, ynanjyna görä dogry däldir. Bular soňrakylaryň çykaran, tapan bid'atlarydyr, hurafalarydyr. Bu hili hereketlerde sogap ýokdur, günä bardyr musulman doganlar. Biz musulman doganlar bu aýy we aşura gününi ybadat bilen geçirmeli, agyz beklemek bilen geçirmeli, toba istigfar bilen, Allatagalany zikir etmek bilen, Kuran okamak bilen, ýagny gysgaçasy musulman doganlar biz Muharram aýyny we aşura güni ybadat bilen, Allatagalaň söýüp we razy bolýan işleri bilen geçirmeli. Şolary etmäge gaýrat etmeli. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.